Näne bir ferişte, amma hiç mugu uçönünü görmedik. Näne bir ferişte, amma hiç mugu uçönünü görmedik. Çön ayağına bağlaların daňypdyr. Çön ayağına çağaçıkların daňypdyr. Ağır yük daňypdyr ayağına. Adamsyn daňypdyr ayağına. Maşgal bir zindigini daňypdyr ayağına. Näzir öçüp bilsin. Näne bir mewjudi ki hemme halka doga eder. Bağlasın, erkek oglanmasın, gyýz oglanmasın, adamsy bolsun. Şola soňram toý etjegine gaýga edip şolara doga eder. Şu tonoň çağıçyklaryny doga eder. Bir ödüm ýatdan çykarar doga etmäne. Şinjirek mewjud näne. Näne bir genç kim tafallara amma ýartyly ýitirip ýörle gençlerini. Hawsala bolup ýörle işim ewe gitmeýe, urkmaýa, men nädip ýön, halim näjirek, näme diýip biroň habarlar ýok, beýik serwet ýitiripdirler. Näni ýitiripdirler ýartyla. Nänelerden habarlar ýok ýartyla. Näne bir atyr öýe ýüreňde şondan çyry soraýan han nänem diýen. Bolsa arames ýüreň jaýlaşýar, ýok bolsa giresin girmeýär öýe. Han nänem diýen derre baranja boýnuňa. Näne bir medirse beýik venanaly we beýik erkekleri wüjuda getirýär. Şolara ders berýär. Näne inki mehraban boýdoş. Näne da her näçe aýtsak al. Ýöne habardar bol. Habardar bol eýliň. Bir göz ýaşyny ýere dökämäli. Enäni aglatmaň, göz ýaşyny dökmäň. Mehri bilen beren ak süýdüni haklaň. Ferzent bolup jan käbäň aglatsaň, bu dünýä o dünýä ýanmaly bolsaň.